Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdäşýäs. Yurdumyzda daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen şoltanda Nevit Hime pudugyna hyzmatdaşlykda durmuşa geçirilýän maýa goýum taslamlary diňe bir içerki bählitlere däl, eýsem ähli awadançylygyň maksatlaryna laýyk gelýän netijeli gatnaşyklary ösdürmäge de ýardam edýär. Şeýlelikde bir tarap Türkmenistanyň durmuşa geçirýän açyk kapylar syýasaty döwletleriň hem halklaryň arasyndaky dostluk hem hoşniyetli goňşulyk gatnaşyklaryny berkitmegi iş ýüzünde durmuşa geçirmäge gönükdirlendir. Hormatly prezident bilen öňdürüň öjürlükli syýasat netijesinde ýurdumyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmäň ýoluny köpürli işler amalga aşyrylýar. Garaşy diýarymyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmäň maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyň fenaat kärhanalarynyň şolsanda Türkmenbaşydaky newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň öňünde de belent wezipler goýuldy. Bu wezipleri üstünlikli durmuşa geçirmek şeride täze tehnologik detgalar gurmak, awaz saklamak hem bökdönşüz iş etmek möhüm bolup durýar. Energetika pudugynyň kärhanalaryny tehnik hem tehnologik taýdan täzeden enjamlaşdyrmak, giň görnüşli newit hime önümlerini önürýän döwrewap düzümi, alymy esaslanýan önümçilikler döretmek esasy urlagyň biri bolup durýar. Burada belenilen meýilnamalaryň amala aşyrylmagy sebitleri fenagatlaşdyrmagyň, milli ykdysadymy diversifikasiýalaşdyrmagyň depkinlerini güýçlendirmäge mümkinçilik berer. Bulan ählisi watanymyzyň ykdysady kuwatynyň putulanylmagyny, türkmen halkynyň awadançylygynyň ýokarlanmagyna hyzmat eder. Önümçiligi döwrewap enjamlaşdyrmak bilen innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak, bäýtaşy hukyply önümlüň möçürlerini hem görnüşlerini hasam artdyrmak, önümçilik tapgyrlaryny emele gelýän urdaş gadary netijeli ulanyp olardan dünýä bazarlaryna geçinli harytlary öňürmek döwletimiz üçin ören peýdalar. Netijede ekologiýa taýdan arasy önümçilik ulgamyny döretmek ýurdumyzda hemme taraplaýyn bählidir. Häzirki wagtda haýarladylan usuly kokslamak hem gudrony asfaltdan saplamagy niýetlenen täze detganyň gurulşy boýunça işler alyp barylýar. Amala aşyrylýan taslamanyň esasy wezipesi gudronyň hem mazudyň agyr galynlaryny gaýtadan işlemekdir. Bu detganyň işe girilmegi newti düýpli gaýtadan işlemeň hilini hasam ýokarlandyrmak bilen bir hatarda suwuklanylan gazyň, benziniň, dizel ýanygynyň hem newt koksunyň zerur möçürlerini önürmäge hem goşmaşy iş orunlaryny döretmäge mümkinçilik berer. Şular ýaly möhüm taslamalar durmuşa geçirilen ekologiýa talaplaryna, önümçiligi ösen tehnologiýalary ornaşdyrmaga uly ähmiýet berilýär. Newt koksunyň jeminden başga da detgada suwuklanylan gaz, benzin önümçiligi üçin çygmal düzümleri işlenip çykarlar. Ýeňil koks gazoýly hem dizel ýanygyny gidra arasalamagyň enjamy üçin çygmal bolup durýar. Bu enjamlaryna Euro 5 ülüňli awtomobil ýanygy önürler. Agyr koks gazoýly bolsa zawodda hereket edýän katalitik cracking detgaty üçin çygmal bolup hyzmat eder. Kenar ýakatyndaky şäheriň newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynda täze tehnologiýa detgalaryny gurmak meýilleşdirilýär. Olar newti şuňur gaýtadan işlemeň derejesini toğsun götürümden ýokary görkezýänli ýitirmäge mümkinçilik berer. Şol detgalan hataryny dizel böleklerini hem benzinleri gidra arasalamagyň, katalitik cracking hem vodorod önümçiligi bolan toplumly kokslamak detgalar toplumy, newti gaýtadan işlemeň önümleriniň agyr galynlarynyň katalitik cracking detgasy, şeýle biniýatlaryň tehniki ýokary hili ýaglaryň önümçiligi boýunça enjam bar. Newt gaýtanaty global serişleriniň ägurt uly gorlaryny ýewren Türkmenistanyň ykdysadynyň esasy puduklarynyň biridir. Hormatly prezident bilen döwlet syýasatynyň ileri tutulan uglany laýykda ýalňyz energetika toplumyny döwrewaplaşdyrmak hem diversifikasiýalaşdyrmagy uly maýa goýum serişleri gönükdirilýär. Alymy tehniki ulgamyň soňky gazananlarynyň öňde barjy tehnologiýadan hem enjamlaryň işiň ornaşdyrmagy netijesinde pudugyň innovasiýa ösüşi üçin edilýär. Biziň ýurdumyzyň dünýädäki energetika döwlet hökmündäki orny berkidilýär. Hormatly prezident bilen ýalňyz energetika toplumynyň önümçilik kuwatyny berkitmäge berýän uly ünsü toplumda täze urlaň kemale gelmegi üçin edýär. Gahrman arkadamyň Türkmenistanyň newt gaýtanatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çenli döwür üçin maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine, ýurdumyzyň içinde hem daşary döwletlerde eslebilirliýän dürli newt hem gaz hime önümlerini önürýän innowasion tehnologiýalary esasynda täze önümçilikleriň döredilmegine aýratyn üns bermegi netijesinde häzir pudugyň kärhanalaryny tehnik hem tehnologik taýdan enjamlaşdyrmagyň wezipleri üstünlikli çöldürýär.
Bulgamda gözüň tutulan meýilnamalaryň durmuşa geçirilmegi ýurdumda senagat taýdan üsüş depkinlerini şartlandyrmaga, milli ykdysadyň eksport kuwatyny diversifikasiýalaşdyrmaga hem putulandyrmaga, daşary ýurtlaryna getirilen haritlaryň orny tutýan önümlüň köp görnüşlerini öňürüşini artyrmaga ýardym eder. Umumany bulan ählisi watanymyzyň ykdysady kuwatynyň hem ruwaşlygynyň putulandyrmagyna, türkmen halkynyň awadançylygynyň ýokurlandyrmagyna hyzmat eder. Bütün dünyada polimer önümlerini islegilen artýanyny nazar almak bilen tebii gady gaýtadan işlemek boýunça senagat kärhanalarynyň döredilmegi bilen milli ykdysadyň ödürli pudoklarynyň öňüne hil taýdan täze mümkinçilikler açylýar. Umumany bulan ählisi newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny polipropilen örtügini öňürmek boýunça kärhanany gurmak baradaky çözügden kabul edilmeli şertlendirdi. Muň özi islenlik ulgamda uly islegden peýdalanýan ferişleň biridir. Oň sarp edilşi ýygydarly artýar, ulanylýan çägem giňelýär. Döwlet başçymyzyň döredýän işiň maýy goýum syýasaty Türkmenistanyň newt gaýtanatyny üstürmegiň 2030-njy ýyla çenli döwletçiň maksatnamasynyň durmuşa geçirmegine, ýurdumyzyň içinde hem daşary döwletlerde islew bildirilýän dürli newt hem gaz himi önümlerini öňürýän innovasiýon tehnologiýalaryň esasynda täze önümçiliklerin döredilmegine, aýratyn üns bermegine netijesinde häzir pudogyň kärhanalaryny teknik hem tehnologik taýdan enjamlaşdyrmagyň üdeplери üstünlikle çözülýär. Şuň Türkmenistanyň daşary işler ministrligine Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanaky adaty naşary dowlat taýýarly elçisi Diego Ruiz Alonso bilen duş geçirildi. Işin ýagdaýda geçirilen sekotaşynyň barşynda taraplar Türkmenistanyň we Ýewropa Birleşiginiň özara hereketleriniň giň toplum bawatyna pikirleşdiler. Ma'lum bolşy ýaly şu ýylyň maý aýynda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň daşary işler ministrleriniň ornmasarlarynyň Ýewropa Birleşiginiň daşary işler gullugynyň baş sekretary bilen duş geçirildi. Şeýle-de iýun aýynda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň daşary işler ministrlikleriniň ýol başçylarynyň Ýewropa Birleşiginiň daşary işler we howpsuzlyk syýasaty boýunça ýokary wekili bilen onlaýn görnüşdäki gepleşikler geçirildi. Mundan başga da şu ýylyň iýununda Türkmenistan Ýewropa Birleşigi adam hukuklary boýunça dialogyň çäklerine kirnowatdaky mejlisi, şonuň ýaly Türkmenistan Ýewropa Birleşigi Birlikdäki komitetiniň 19-njy mejlisi geçirildi. Bu duşuklar öz nowatyna taraplaryň köpüri hyzmatdaşlyk etmek boýunça çemeleşmeleriniň nowatdaky tasdiqnamasy bolup, olaň dowamyna Türkmenistanyň Ýewropa Birleşigi bilen özara bähwetli gatnaşyklarynyň syýasy ugranyň hasy putulandyrylmagy boýunça ähmetli sepkitler gazanyldy. Nowatdaky duş gatnaşyklaryň beýleşikleri ýaly geljek uly hyzmatdaşlygyň mundan meýlägem ösdirilmegi we berkidilmegi üçin ygtybarly esaslary bardyr. Bu mazmunna şu ýylyň ahyryna çenli energetika, ulug sewda we bilim ýaly ileri tutulýan ugurlarda hyzmatdaşlygyň ýol kartasynyň döredilmegi teklip edildi. Energetika, ulug sewda we bilim ulgamlaryna köp ugurly gatnaşyklaryň ýygjanlaşdyrylmagyna aýratyn ähmet bermek bilen taraplar bu pudoklar boýunça birlikdäki meýilnamalaryň we taslamalaryň durmuşa geçirilişiniň depkinini ösdürmegiň zerurlygyny noktadylar. Hemde şu ýylyň güýdüne geljek ul taslamalaryň ara maslahatlaşylmagy şonuň ýaly olaryň iş ýüzüne geljeki durmuşa geçirilişi dogrusynda pikirleri alşmak maksady bilen Türkmenistanyň hemde Ýewropa Komissiýasynyň degişli edaralarynyň wekilleriniň duşugynyň geçirilmeginiň zerurlygyny aýratyn bellediler. Şeýlehem daşary işler ministrligine Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistanaky adaty naşary we dowlat ýaly ilçisi bilen duş geçirildi. Duşuň barşynda syýasy diplomatik gatnaşyklaryň ykdysady hemde meden insanperwer hyzmatdaşlygynyň putulandyrylmagynyň ähmetini nygtamak bilen taraplar halkara guramalarynyň hususan Birleşen Milletler Guramasynyň şäherlerindäki hereketleriň oňun tejribesini aýratyn belläp geçdiler. Duşuň dowamyna taraplar Türkmen-Hytaý hyzmatdaşlyk komitetiniň şäherlerine sewda ykdysady, ulug energetika hemde meden insanperwer ulgamlarda özara wekbetli gatnaşyklary işleňleşdirmegiň zerurlygyny bellediler. Şeýle-de diplomatlar Türkmenistanyň we Hytaý Halk Respublikasynyň arasynda sewda ykdysady hemde maýy goýum hyzmatdaşlygynyň geljekde de işçiň giňeldilmegi bilen bir hatarda beýleki derwat meseleleriň bir näçesini ara maslahatlaşdylar. Daşary welaýatyna hususy telekeçiligi ösdürmekligi ýokary derejede ünsürlýär. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalynyň üstünlikleri we senäni öňürleýän dürli görnüşli önümlüň mukdarynyň artdyrylmagyna, aýratyn azyk bolşulugynyň döredilmegine, welaýatda hereket edýän hususy kärhanalaryň goşýan goşantlary ören salamlydyr. Muň özi häzirki döwür üçin öňde goýulan wezipeleň üstünlikli berja edilmegine ýardam berýär.
Daşowut welatynyň telekeçileri işlerini şuwnyň talabyna laýyk guramak bilen täze tepkitleri tarap ynamly barýalar. Olar hormat prezidentimiň görkezmelerinden we tapşyryklaryndan uralyp, ýylaty ýokary hili azyk önümlerinden ygtybarly üçin etmeklige özleriniň münasip goşunyklaryny oçýarlar. Netijede ak bazarlarymyzda talaba laýyk durly görnüşli azyk önümlerden üçin edilýär. Munyň öz ýylatymyzyň toý saçaklarynyň bedigdir. Ýokary hili terkimde arasy azyk önümlerini öndürmekde Daşowut şäherindäki Şabat karhanasynyň bölümlerini netijeli gözlegli işler alınıp barlýar. Türkmenistan prezidentiniň ýurdumyz 2020-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmekde azyk önümleriniň öndürilişini artdyrmak ileri tutulýan uğurlaryň biridir. Kerhananyň kunärmelleri ýylaty özümizde öndürilýän süýt, gaýmak, gatyk we meske ýaly azyk önümlerini üçin etmekdige uly goşunyklaryny oçýarlar. Önümlerin ýokary hil derejesinde öndürilmek üçin kerhanada ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary dol mümkinçilik berýär. Husus kerhanada durly önümleriň bir näçe görnüşi öndürilýär. Geljekde bolsa olaryň mukdarynyň hasam artdyrylmagy gözüňde tutulýar. Öndürilýän ýokary hil önümler kerhanada işleýän her bir işçiniň işini ustatlygynyň subutnamasydyr. Olar özlerini bildirilýän ynamyň aňyrýany bilen hötdesinden gelip, kerhanada öndürilýän ekli önümleriň ýokary islige münasip bolmagyny özleri üçin baş maksat hasaplaýarlar. Ýurdumyzda husus telekeçilik göstermekligi, hormat prezidentimiň aýratyn üns bermegi, işlemek üçin ekli mümkinçilikleri we şertleriň dördülmegi, welatyň telekeçileriniň gowunç buýsançlaryny artdyrýar. Olar şeýle biýmeşür aladasy kömek gollaw üçin hormat prezidentimize alkyş aýdyp, iş tepkilerini barha güýçlendirýärler. Munyň öz olaryň mukaddes garaşdyrmamyzyň şany 29 ýyllyk, hemde hemişelik beýtaraplygymyzyň 25 ýyllyk bayramçylygyna münasip zähmet sowgatlaryny taýýarlajakdyklaryny anam artdyrýar. Erkunurda milli önüm önerjiliğin haritlarının giyin yarımda peyda bolmagy bu urdaki ösüşüňi ýokardan görkezýär. Şu noktadan aylardan işlerini häzirki zamanyň talaplarına laýykda ýoly goýan toplumlaryň biri Parahat hususy kerhanasydyr. Bu ýerde ýokary hili önümliň önerilmegi bilen garaşçylyk bayramyna münasip sowgat taýýarlanýar. Ýurdumyzyň senagat aýdan ösüşiniň ýokary depkine eýe bolmagy köp taraply ösüş bilen berk baglanyşdyr. Şunu daşary ýurtlaryň getirilýän haritlaryň ornatýan önümliň önerilmegi esasy ugur bolup durýar. Şöýrelgäni baş maksat edilýän toplumlaryň biri Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Aşgabat şäherindäki Parahat hususy kerhanasydyr. İşleňi köp urly häsiýeti toplum üçin baý tejribe toplamagy mümkinçilik berdi. İşin esasy urugan goşuklukda süýt gatyk önümçiligi ýoly goýuldy. Daşary ýurtda hyzmatdaşlaryň maýy goýumlary esasyny önerilýän önümleri azyk bolçulygyny öwretmekde ören möhümdir. Toplumda häzirki zamanyň kämil enjamlarynyň işidilýän we aýratyn bellerligidir. Önümçilikde gije unyň dowamyna 120 tonna süýdi gaýtadan işlemek mümkinçiligi bar. Süýdüň aseptik usuly gaýtadan işlenmegi, ýagny araslanmagy önümüň yaramlylyk möhürüni uzaldy. Häzirki zaman taraplaryna laýyklykda 1,5-2,16, 3,12 derejeli ýağlylyk derejesi bolan süýtliň 3 görnüşi önerilip, 1 litrlik ýürüten ýetilen gaplara gaplanýar. Olaň yaramlylyk möhüreti 6 aýdan 8 aý aralygyndadyr. Ýokary hili tagamly önümler desine suwdan okatlaryna urdylýar. Hyzmatdaşlar bilen desapdan araşyklanan baglaşylmagy işleň ýokary netijesini üçinedýär. Bu sadaşygyň önümliň sarpejleri bökdünçde ýetirilmegine uly ähmiýeti bardyr. Önümçiligiň ikinji ury boýunça möhüreti 4 aý içinde bolan 1 litrlik ýürüte gaplara gaplanan gatyktary süýde önerilýär. Önümçilik dolu güjüne işläne degişli önümliň 26 görnüşini önermäge mümkinçilik bolar. Ähli babatda islegilen öwrenilmegi netijesinde önerijek önümliň hyrydarynyň köp boljakdygyny eýýämden aýdyp bolar. Bu önümleri içerki bazarda bolşýary sebäpden ýurtlaryna da islegiň barha artjakdygyny hyzmatdaşlaryň desgapy gepleşikler taýsirleýär. Hormatly prezidentimiň telekeçiligi, hususiýetçiligi ösürmek boýunça durmuşa geçirýän özgertleri Parahat hususy kerhanasynyň işgärlerini täze üstünlikleri ruhlandyrýar. Häzirki wagtda işlerini netijeli alyp barýan kerhanalar döwür bilen aýakdaş etmekde nusgalyk görkezýärler. Şeýle kerhanalaryň hatarynda paýtagtymyzdaky Muhammed Balkan hojalyk jemgyýetini görkezmek bolar. Bu jemgyýetde hormatly prezidentimiň döwrüň talabyna laýyklykda işlemek bilen özümizde önerilýän önümliň möçürini hasam artdyrmak boýunça kesýetlen wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmekde netijeli işler alınıp barlýar. Hojalyk jemgyýetiniň örümçilik kerhanasynda dünýäniň öňde barjy häzirki zaman enjamlarynyň täze tapgyry işe girildi. Netijede ýokary hili dünýä ürünlerine laýyk gelýän täze aýakgaplaryň peýda bolmagy garaşçylyk bayramyna öz bolşy sowgatdyr.
Häzirki döwürde telekeçiligiň ösürilmegi hormatly prezident bilen beýik özgörtmelerin esasy ugranyň biridir. Hormatly prezident bilen öňden görjükli syýasaty esasyny ykdysadyň hususy pudugynyň ösürilmegine aýratyn ünsürliýär. Olu ýokary netijelen gadanylmagyny üçin diýär. Bu ýagdaý milli ykdysadyň köpürli ösüşi eýe bolýanyny äşgär edýär. Aşgabat şäherindäki köpürli Muhammed Balkan Hojalyk Jemgyýeti ähli ulgamdaky işlerini ýokary netijelere gadanýar. Bu toplumyň esasy üstünlük gadanýan urlarynyň biri aýakkap önümçiligidir. Hojalyk jemgyýetiniň MB harit nişanly aýakkapary ýurdumyzda uly meşhurlygy eýe boldy. Hojalyk jemgyýetiniň önümçilik kärhanasyny dünýäniň öňde barjy häzirki zaman enjamlarynyň täze taparynyň işe girdirmegi garaşylyk bayramyna öz bolşy sowgat boldy. Italiýanyň, Türkiýanyň dünýä belli enjamlaryny önürleýän, ýokary hili dünýä ününe laýyk gelýän täze aýakkaplar uly meşhurlygy eýe bolýar. Esewler hemen buyurmalar boýunça önürleýän milli aýakkaplar dünýäniň haryçynasyk önümlerinden pesärler. Milli göwnlerden önürilmegi MB nişanly türkmen aýakkaplarynyň esasy aýratynlygydyr. Aýakkaplaryň daşyna hemen içine ýokary hili dünýäniň aýakkap önümçiligini uly esewden peýdalanýan milli göwnümiziň ulanylmagy harydan geçkinli bolmagyny üçin önümçilige zerur bolan göwnüň erşahly mallaryň derisinden taýýarlanmagan aýratyn bellerlikdir. Bu işleri Muhammed Balkan hemem Aqsuuderi Hojalyk jemgyýetleri tarapyndan belilikde alınıp barlýar. Netijede ýurdumyzda derini gaýtadan işlemekde täze uğur kemala geldi. Muňa özi ähli taraplara bähwit getirýär. Ýerlerine aýtsak, gurrun edilen jemgyýetler tarapyndan ýurdumyzda gaýtadan işlenen derlere daşar ýurtly sarp edijlerem uly sebler ýalar. Özümizde önürleýän göwnün aýakkaplaryň durly görnüşlerini, sport aýakkaplarynyň, Italiýanyň, Türkiýanyň iň häzirki zaman enjamlaryny önürmegi gowunurjydyr. Bu işlerini daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen birlikde amala aşyrylmagy önümiň ýokary hilini üçin diýär. Netijede daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň özümizde önürmegi ähli taraplarynı bähwide urlýar. Häzirki wagtda MB nişanly aýakkap kärhanasyny işgärliň 120 zähmet çekýär. Bir günüň dowamynda 200-500 aralygyna durly ölçekdäki aýakkap önürleýär. Buyurmalara görä önümçiligiň kuwatyny artdyrmak mümkinçiligi bar. Önümçiligiň ähli tapgarynyň häzirki zaman almanyň öňde barjy usullary bilen amala aşyrylmagy milli aýakkaplarymyzyň ören ýokary hili, bäze şu köpli bolmagyny şertlendirýär. Bu ýerde dinalar üçin hem aýakkaplaryň önürilmegi täze uğur bolup durýar. Häzirki günlerde MB nişanly türkmen aýakkaplaryny dünýä bazaryna çykarmak üçin hunärmenler onlaýn satuw boýunça işler alyp barýardyr. Bu urda ýokary netijelen gadanyljakdygyny barha artýan isleg suwdy diýär. Häzirki wagtda daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutýan önümleriň önürilmegi bilen toplumda ýokary ykdysady netijelen gadanylmagy boýunça alınıp barýan işler köpürli häsiýete eýe bolýar. Bu ýagdaý hormatly prezident bilen degişli urda kesgitlän wezipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýänini alamatlandyrýar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezident bilen parasatly başçylygyny hemme taraplaryny pajarlap ösýän edil diýarymyzda giňdeni ýaýwanlanyrylýan il ýurt bähwetli tutumlary rowaşlyklary we senep ýokary netijeler bilen tapawlanýar. Eşretli zamanamyzda watanymyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda diýarymyzyň owetana toplumynyň balarçylyk pudugy uly ösüşlere besenýär. Ýurdumyzda azyk bolçylygynyň döredilmegine möhüm ähmiýeti bolan balarçylygy ösürmekde diýarymyzyň telekeçileri özleriniň munasip goşantlaryny goşýarlar. Berqarar watanymyzyň şäheriniň Awalşy Lewap vilayatyna da balarçylary döwlet tarapyndan gollamakda, balarçylyk işini sağlaşykly ýolagmakda uly işler anyp barlýar. Bu tutumly işde Türkmenistanyň Senaatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan vilayatyň telekeçileri ul işini gorkadýarlar. Hususy ulgamyň wekilleriniň gaýraty bilen ýokary hili arawalyny almakda geçirilýän işler netijeli häsiýete ýeder. Balarçylygy ösürmekde ähli şertler hemde mümkinçilikleri bolan güneşli ülkemiziň görkany tebigatyna, owa hojalyk meýdanlaryna, meýwel baglarda balarlar ýetedilip, olardan insan saglygy üçin ören peýdaly hesaplanýan ekologik taýdan arasda bal önüm alınýar. Munyň özü bolsa, diýarymyzyň ak bazarlaryna azyk bolçylygynyň döredilmegine de balarçylyk işi bilen meşgullanýan telekeçilerimiziň öz boşlyk goşandydyr. Halk lukmançylygyna da insan saglygynyň berkidilmegine özüniň täsin tebigy häsiýetleri bilen tapawlanýan arwalyna aýratyn ähmiýet berilýär. Arwaly tebigatyň hakyky derman silişdetdir. Yergelenle belläkeşdek arkada prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly köp jiltli almy kitabyna ýurdumyzda duş gelýän durly dermanyk ösümlikleri barada giňişlen gurrun berilýär. Şol Türkmen sahrasyna dağdır düzlerimizde, ekin meýdanlarymyzda ösýän ösümlikleriň güllerinden bal arılarynyň kömegi bilen toplanan gül şiiresi tebigy derman silişdetiniň emele gelmegine atnaşýar.
Lewaply balarçylar puda ösürmekde döwlet tarapyndan berilýän golluglar üçin Mehriban akadamyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Şu günleri Garaşsyzlyk bayramydan şanly 29 ýylyna başlanan alma malummatlara giň germerli. Garaşsyzlyk ýyllaryna hormatly prezidentiň ýyl ýurt bähridine gönükdirilen özgertmeler netijesinde ähli uğurlarda gazanlan ösüşleri maslahatlarda dinlenen çykyşlaryň özüni düzdi. Muqaddis Garaşsyzlygymyzyň 29 ýyllyk şanly senet münasibetli ýurtymyzyň çar günçüne geçirilen alma malumatlarda çykyş edenler döwlet ösüşiniň möhüm uğurlary barada söhbetleşdiler. Ma'lum bolýar ata-babalarymyzyň ençe masallar eden arzularynyň hasyl bolan onuň güwetine urulan Garaşsyzlyk döwletimiziň berkararlygynyň, halkymyzyň agda berliginiň we jebitleriniň sarsmaz binýatdyr. Ýurt Garaşsyzlygymyzyň 29 ýyllyk toýunyň ulan toýlanýan ýylynyň döwletimiziň betaraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýylyna gabat gelmegi, bu şany senen ähmiýetini hasam dawralandyrga we halkymyzyň kalbynaky, watanymyza guwunç boýsunç duýgularyny artdyrga. Çeyrek asyr wagt beri asudalyň, parahatçylygyň, ötüşlüň mekany bolan watanymyz halkara gatnaşyklaryna hemişelik betaraplyk hukuk ýagdaýyna berk ýerip, dünýä ýüzünde dostlyk ýörelgelerini, hoşnýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryna puwta ýoly goýdy. Halkymyzyň milli bähwitlerine, berkar döwletimiziň daşary tiýasy ötüş orlaryna dogry laýyk gelýän ýörelgeleri münasip derejede dowam etdirme arkaly garaşsyz hemişelik betarap döwletimiz dünýä ýurtlary, halkary hem sewit guramalary bilen parahatçylygyň we alalaşygyň puwtalandyrylmagy üçin tagallary birleşdirmekde. Özara düşünşmäge hem de ananşmaga esaslanýan gatnaşyklary ýygydarly ösürmekde işen hereket edýär. Garaşsyzlyk ýyllar içinde gazanlan ösüşlerimiz, ýetilen belen sepkitler, gahrman arkadagymyzyň peşkeş beren berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogrunyň bagtyar raýatlarynyň, Mehriban arkadagymyz bilen jebitleriniň durmuş hakykatdyr. Çünkü şeýle belent derejeli döwletde ajaýyp zamanada bagtyarlygyň goýnyna ýaşamaň özi ullakan bagtdyr diýip maslahatlarda çykyş edenler belletdiler. Şeýle hem maslahatlarda berkar watanymyzyň barha artýan ykdysady kuwwatynyň aýdyň beýanyny urulan hemde halkymyzyň ägir dolu dörejlik we guruculuk güýjüniň bardygyny tabarlandyrgan üstünlükliň geçmişimizi şu günimizi hemde beýik geljegimizi özüne jemlegen Garaşsyzlygymyzyň milli boýsunçymyzy öwrülendigini ikrar etýänini noktadylar. Hormatly prezidentimiziň peýham paýhasyndan bagtyar döwrümizde boýsunyp ýaşaýan agdyr halkymyzyň halal zähmetinden barhary başlanýan beýik Garaşsyzlygymyzyň 29 ýyllyk şanly bayramyna anamly barýan güneşli ýurdumyz barha ötýär. Bagtyar döwrümizin ötüşlerini her bir pudokda, her bir owa şäherde ýurdumyzyň iň alysy günjeklerine de görmek bolýar. Bu bolsa berkar döwletimize, halkymyzyň eşretli erkana bagtyar durmuşynyň üçin edilýänini görkezýär. Ýurtymyzy hem taraplan ösürmekde, uzak möhletliň maksatnamalary elan eden arkada prezidentimiziň tutumly işleri barhary waçalyp, durmuşa geçirilýän düýpli işleriň netijesinde edid watanymyzy uly ösüşler ýolundan barga. Şeýle bolansa maslahatlara gatnaşyjylar döredilýän ähli şertler üçin, halky hakynaky ägirt ulaladalar üçin gahrman arkadagymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Garaşsyzlyk bayramynyň dawaralary bilen goşýan ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlygyň şäherlerini dörli şäherleri giň gerimde ýabaňlyrlar. Bir aýlyk ýurdumyzyň ähli günjeklerinde ýol hereketiniň howpsuzlygynyň üpçün edilmegine gönükdirilendir. Bir aýlyň çäklerine tutuş ýurdumyz boýunça ýollarda özüň alparmagyny tüzgünleri ýol hereketine gatnaşylan her biriniň howpsuzlygy üçin şahsy jogapkärçiligini düşünmegini wagty etmäge hemde jemgyýetimizi ornaşdyrmagy gönükdirilen çäreler giňden ýaýbanlanyrylýar. İçeri işler bilim sağlığı we derman tenagat ministerlikleriniň wekilleriniň taýýarlan mailnamady boýunça geçirilýän çäreler işçiň häsiýeti bilen tapawutlanýar. Bir aýlyň çäklerine ködürli çäreler hem gazaklylar hem özüne çekijidir. Ýol hereketiniň howpsuzlygynyň umumilli çäresi watanymyzda insan hakynaky aladanyň, onuň ygtybarly goraglygynyň döwlet siýasatiniň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýanynyň ýene bir aýdyň suwutnamasydyr. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay Milli Jemgyýetiniň Ahal, Balkan, Daşoz, Mary vilayet bölümleriniň, polisiýanyň ýol gözegçiligi gollugynyň Ahal, Mary vilayet bölümleriniň, Balkan vilayet kömürkanasynyň, Türkmen Owakyjylyk institutynyň, Halkara Nebit we Gazi Üniversitetiniň guramagyna bir aýlyga bagyşlanan çäreler üstünlikleri beslendi. Jemgyýetimizde ýolly özüň alparmagyň ýokary medeniýetini wagt etmäge, her bir raýatyň ýol hereketiniň howpsuzlygyna, şahsy jogapkärçiligine düşünmegine gönükdirilen maksatnamalaryň çäreler giňden ýaýbanlandyrylýar.
Häzirki günlerde geçirilýän ýarşlar türkmen türgenleriniň tejribesiniň artmagyna ýardam edýär. Ýokary guramaçylygy eýe bolýan sport bäsleşikleri milli hem halkara oýunlaryna taýýarlygyň öz bolşy tapgardyr. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutyna Biýokary mekdebiniň topary bilen Owakyjylyk Uniwersitetiniň voleybolçylarynyň arasynda ýollaşyk duşuşy geçirildi. Jogapkarly duşuşda ýokary netijeleri gazanmagyň esasy wezipä öwrenmegi ýaşlaryň çekileşlik häsiýetini üpjün edýär. Taliplerin arasyndaky ýaşlar hünärmenlerde uly gyzyklanma döretdi. Oýunlar usatlar ýüze çykarmaga mümkinçilik berýär. Duşuklaryň her biri tälimçileriň üns merkezinde boldy. Voleybolçylaryň maksady her bir oýunda ýeňiş gazanmakdan ibaratdyr. Ihlas, erjelik, beden sekbetleriň başlangyjydyr. Şu häsiýetleriň voleybolçylara mahsus bolmagy gowanyjydyr. Öz boşy taýýarlygy ýollaýan duşuklar milli ýygnymyň düdümi üçin täze oýunçylary kesitlemege ýardam eder. Şowly çykyş etmek toporlar üçin zerur bolupdyrýar. Bu ýagdaý her bir duşuň gyzykly häsiýete beslenmegini üpjün edýär. Oýunlar türkmen voleybolçylarynyň usatlarynyň kemalige ýanyny görkezýär. Ýaşda ýokary netijeleri gazanmak boýunça tejribeleriň öwrenilmegi aýratyn belläliklidir. Ol ýeňse tarap öz boşly badalgydyr. Ýurdumyň sport we ýaşar täzeti ministrliginiň mailnamysy esasyna geçirilýän ýaşlar üstünliklere beslenýär. Halkyň awadançylygy, oň durmuş derejesini ýygydaly ýokarlanyrmak, beden we ruhy taýdan sagdan, berk bedeni, aň paýhastadan üsen ýaş nesli kemale getirmek baradaky alada Türkmenistanyny döwlet siýasatynyň aýratyn möhüm ugur derejesine çykarly. Hormat prezidenti bilen başlangyjy bilen köpçüliklerin beden terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösürmek, sağdan durmuş ýörelgesini kemale getirmek boýunça çäreler milli taglime urly. Mälim bolşýaly halkymyzyň saglygy we awadançylygy baradaky alada we köpçüliklerin beden terbiýe sagalşy hemde sport hereketini höwetlendirmek hormat prezidenti bilen ýygydaly durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň ele tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Beden terbiýe we sport bilen ýygydaly meşgullanmak, saglygy oňyn täsir etmek bilen adamda tutan ýerligi, maksady okunmagy we zähmetçiligi terbiýelýär. Dürüjlik kuwatyny artdyrýar. Saglyk we sport bir töwül düşünjelerdir. Mehriman akadamynyň belleşi ýaly sport bu güýç kuwatyň, gözelligiň, saglyşyň hinde täze belirtikleri tarap amtylmagyň aýdyn beýanlar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň raýatyna we paýtaty maşgabatda 22-nji sentýabrda saat 20-den 23-nji sentýabrda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanşaryň. Balkan ulaýatyna az kemurty howa urup Demirgazyk günnoğlan teleskonto 94 metre ýetýän şemal utar. Howa gecesine 16-21 gradus, gündüzine 26-31 gradus. Kenar ýak taraplaryna 21-26 gradus maýly bolar. Ahir ulaýatyna az bulutly howa urup günnoğlan teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa gecesine 11-16 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýly bolar. Mary welaýatyna az bulutly howa urup Demirgazyk günnoğlan teleskonto 94 metre ýetýän şemal utar. Howa gecesine 9-14 gradus, gündüzine 22-27 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna az bulutly howa urup Demirgazyk günnoğlan teleskonto 94 metre ýetýän şemal utar. Howa gecesine 8-13 gradus, gündüzine 21-26 gradus maýly bolar. Daşow welaýatyna az kemurty howa urup Demirgazyk günnoğlan teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa gecesine 7-10 gradus, gündüzine 20-25 gradus maýly bolar. Paýtaty Maşgabatda az bulutly howa urup günnoğlan teleskonto 9-11 metre ýetýän şemal utar. Howa gecesine 13-15 gradus, gündüzine 25-27 gradus maýly bolar. Ýurdumyň şu sentýabr aýynyň 23-nä magnit hadisatynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy başlanýar.
Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölüşgörniň meçörniň kadadan 16 götürüm artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriman ýeşer, bu günleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlary ýapaşymyz jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşdirýär. Ähli ötüşlerin ödeninde bolsa halkyň bäxti bar. Çünki bizim ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edilýär.